Salam dostlar. Bugünkü videomda size Japonya barada käbir maglumatlary siz için tayarladım. Eger bu video gönlüňize yarasa, like koyup paylaşmagy ýatdan çykarmaň. Japonya, Japon dilinde Nippon ya da Nihon, ýagny günüň doğuyan ýurdu diýmekligi aňlatýar. Japonya, Gündoğar Aziýanyň kenar sebetleriniň ýakynynda, Ýuwaş ummanyň adalarynda ýerleşen döwletdir. Japoniýanyň territoriýasynyň düzüminde Demirgazyk Gündoğardan günorta günwatara 3500 kilometrden gowrak uzalyp gidýän 6852 ada bar. Esas ulu adalary Hokkaido, Honshu, Shikoku we Kyushu. Bu dört ada ýurduň 97%-ni eýleýär. Japoniýa Gündoğarda we günortada ýuwaş ummany. Günwatarda Xitay we Japon deňizleri. Demirgazykda bolsa Ahot deňizi ýanaşýar. Tutýan meýdany 372.12 min kvadrat kilometre deňdir. 2018-nji ýyldaky sanawlara göre ilatyň sany 126.5 milyon adama ýetip, ilat sany boýunça dünýäde 10-njy orny eýleýär. Paýtaxt Tokyo şäheridir. Japonya dünýäde bu wagt içinde hiç ýyly garşymadyk millet ýa-da halk we garry adamlaryň köp bolan ýurdu hasap edilýär. Japonya adalardan düzülen döwlet bolsa da ykdysady, ilim bilim we teknologiýa taýdan öňdöwürji döwletleriň hataryna girýär. Häzirki wagtda döwletiň ykdysadyety Amerikanyk bilen bäsleşip biljek güýje eýedir. Japonya Birinci Jahan Uruşunda ýeňiş döwletleriň hatarynda bolup, Xitay we Koreýany özüne tabyn edip, baklanyşdyrmaga synanýar. Japonya mundan soňra gitdiği saý güýçlenip, dünýädäki täsirini artdyrýar. Şol döwürde dünýäde Japoniýa garşy çykyp biljek hiç güýçli güýç ýokdy. Birinji Jahan Uruşunda Russiýany ýeňmegi bilen töwereginde köp ýurtlary öz täsirini ýetirdi. Ikinji Jahan Uruşunda bolsa, Amerikan-Japon uruşlarında Japonlaryň 1 milyona golay esker wepat bolýar. Ýöne şonda da Japoniýa boyun eýmeýärdi. Amerikada bolsa şol döwürler gizlin ýagdaýda atom ýaragyny öndürmek boýunça uly işler alınıp barylýardy. 1945-nji ýylda Amerika atom ýaragyny öndürmegi başardy. Amerika öndüren atom ýaragyny synag etmek üçin ilkinji gedek 1945-nji ýylyň 6-njy awgustunda Hiroşima, 9-njy awgustunda bolsa Nagasaki şäherleriň üstünde taşlady. İki şäherden tas ýarym milyon parahat ilat öldürildi, maýyp edildi. Bu ýerde dolan çagalaryň köpüsi ýarasyz ýa-da kemis bolup dogulýar. Atom ýaragynyň taşlanmagy Japonlaryň balyny çözdü. Ta 1952-nji ýylaçyn Amerikanyň gol astynda ýaşadylar. Şeýle agyr ýagdaýlarda Japonlar nädip başalyp çykdy. İkinji Jahan Uruşunyň täsirleri Japonlaryň ösmegine itergi berýär. Japon hökümeti özüniň müňlerçe bilim adamlaryny we okuwçylaryny Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna we Günwataryň ösen ýurtlaryna, ýagny Germaniýa, Angliýa ýurtlara okuwy berýär. Bu ýurtlarda okan Japon okuwçylary gaty agyr şertlerde bilim alýarlar. Japonlar gaty ökde, höwesçen we işçen bolupdyrlar. Japon taliplerinin köpsünde köyneginde ilik däldi, suçuşanyň gapagy bolýar eken. Mekteplerde Japon nesillerini ahlak taýdan özüň näýil alyp barmaklygy, häsiýetli, jogapkarçylykly bolmaklygy öwredilýär. Şeýle de döwlet işlerinde hiç ýyly dini goşmaýarlar, ýa-da dini çekeçlikler asla görmersiňiz. Japonlar Ýewropa we Amerikan medeniýetinden özlerine peýdasy diýjek taraplaryny, ýagny ilmini we tehnikasyny alýarlar. Japon halky ören kiçi öýlerde ýaşaýarlar. Öýüň içini bizinki ýazatdan doldurup goýmaýarlar. Onuň ýerine pullaryny peýdaly işlere sarp edip, önümçilik ýa-da söwda işlerle meşgul bolýarlar. Şeýle de Japon mekteplerinde arasyçylyk işgärler asla bolmaýar. Sınıf otolaryny we hajathanalary okuwçylar we mugallimleri arasalaýar. Tarihta Japon samuraylarynyň söwüşde ýeňilen ýagdaýynda özlerini harakiri şeklinde canlarına kastetýänligini bilýänsiňiz.
Bu da düstur häzirem Yapon halkynyň ruhunda dowam edip gelýär. Olara mysal edip 2015-nji ýylyň mart aýynda Türkiýanyň Ýalowa sewitinde geçiş köprüsinde kemçilik çykan wagty jogapkar tutan Yapon inженери Harakiri dağı boyunça canına kastetdiler.